Aşgabat şäherinde ilatyn pul naklaşdyrmak işleri gaýtadan kynlaşýar. Häkimetler şäherin käbir banklarynaky bankomatlary söküp aýrýarlar. Bu aralykda Balkan welaýatynda ilat arasyndaky pul dolanşygynda köne we ýyrtyk banknotlar köpelýär. Azatlyk radiosynyň Aşgabatdaky habarçysynyň maglumatlaryna görä, adatça şäher bankomatlarynyň pul naklaşdyrmakdaky kynçylyklar her aýyň başynda, ýagny ilatyň pensiýalary, döwlet kömek pullary we aýlyklary berilende güýçlenip, ikinji 10 günlüğiniň başynda gowşaýardy. Ýöne bu ay ozalklardan tapawutly bolup, bankomatlaryň öňündäki nowatlar 21 martda hem saklanyp galýar. Olardaky nagd pul bir saatyň dowamynda gutarýar. Problema ören ýiti aýyň başyndan bäri aýlygyny nagdlaşdyryp bilmeýän adam ören kän diýip habarçy bellidi. Bu kynçylyklaryň arasynda häkimetler şäherin käbir banklaryndaky bankomatlary, şol sanda Türkmenistanyň Merkezi Bankynyň howlusyndaky azyndan 2 bankomaty söküp aýyrdylar. Häzirki wagtda Merkezi Bankyň binasynda adamlaryň puluny diňe bir äpskiden naklaşdyryp berýärler. Bank kartynyň eýesi sagtyetini görkezän pasportyny öz ýanyny bilen bankomat nowatyna alyp barmaly we pasportyny hem-de bank kartyny äpskäniň aňyrsynda oturan işgäre bermeli. Her bir adam diňe bir bank kartyndaky puly naklaşdyryp bilýär. Adamlara çäkli müçberdäki pul naklaşdyrylyp berilýär diýip habarçy bellidi. Habarçy mundan ozal şäheriň esasy bazarlaryndaky käbir bankomatlaryň sökülüp aýrylandygyny hem sözüne goşdy. Aşgabatda bankomatlaryň sanynyň azalandygyny Türkmenistanyň Merkezi Bankynyň ýurtda bar bolan bankomatlaryň sany boýunça köpçülige ýetiren täze maglumatlary hem tasdiklaýar. Merkezi Bankyň 1 martda täzelenen maglumatlaryna görä, häzirki wagtda ýurt boýunça 2137 bankomat bolup, olaryň 449 sanysy paýtaxt Aşgabatda ýerleşýär. Bu görkezüji geçen ýylyň 1 oktýabrynda değişiklikde 2148-de we 454-de deňdi. Täze sanlar Aşgabatda hereket edýän bankomatlaryň bäşisiniň ýok edilendigini tasdiklaýar. Bu aralykda Balkandaky habarçymyz bu sebitde ilatyň pul naklaşdyrmak işleriniň gaýtadan kynlaşýandygyny aýdýar. Ol muňa bir tarapdan bankomatlaryň sanynyň azlygynyň, beýleki tarapdan bolsa olara salynýan puluň çäkliliginiň sebäp bolýandygyny belleýär. Türkmenbaş şäherindäki banklaryň köp bankomaty hatardan çykypdyr. Köp bankomat awatlanma üçin Aşgabada guradylypdyr. Şäherde bar bolan bankomatlaryň öňüne nowatlar uly bolup her raýata çäkli müçberde pul berilýär. Her bir raýat bir bank amalyny 10-20 manat pul alyp bilýär. Diýip habarçy 21 martda aýtdy. Türkmenistanda indi ençeme ýyl bäri dowam edýän ýiti ykdysady kynçylyklaryň arasynda bankomatlarda ýeterlik pul serişdesi tapdyrmaýar we ilat kartlaryndaky puly naklaşdyrmakda wagtal kynçylyk çekýär. Ýurt häkimetleri we metbuat serişdeleri bu ýagdaýlar barada düşündiriş ýa maglumat bermeýärler. Bu aralykda Balkandaky habarçymyz şu günler ilat arasyndaky pul dolanşygynda köne we ýyrtyk banknotlaryň köpelendiği barada hem maglumat berdi. Türkmen manada öz hümmetini ýitirişi ýaly asyl durukyny we araslygyny hem ýitirip başlady. Häzir pullaryň köpüsi skotch lente bilen ýelmenenler, hatda käbir ýyrtyk pullar ýelmenen bolup olaryň ýarysy başga nomerli banknotlar bolýar. Ozarlar birlik, 5lik we 10lik banknotlar gaty köne we ýyrtyk bolan bolsa, häzir 20lik, 50lik we 100lik banknotlar hem şeýle gözgüni ýagdaýda. Taksilerde we ýanyş guýan beketlerde berilýän gaýtargy pullar itçeýnäni meňdeýär. Awat we bütün banknot tapmak kynlaşdy diýip habarçy aýtdy. Azatlyk ýokarda beýan edilen ýagdaýlar barada ýurdun Merkezi Bankyndan we Senat Bankyndan goşmaça maglumat ýa kommentariýa alyp bilmedi.